السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. إلهي أعط هذه العبيد ما فيه رضاك. خداي تبارك وتعالى هم دنيا آخر خير مقصد ذيتر. نساء سورة إن شاء الله خداي تعالى كوكل مقبلا 69 آية تا 75 آيات اللي برولكته بللكته أخيرت إن شاء الله. أخي خالد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم. ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. أحسنتم. بسم الله الرحمن الرحيم. هركم خداغا وخدانن رسولنا مطيع بولتا هركم خداغا وخدانن رسولن دينته oladam kıyamette Allah tebarek ve teala'nın nimet veren adamları bile olar. Allah tebarek ve teala nimet veren cemaatleri peygamberler, sadıkîler, şehitler ve salih bendelerdir. Bu cemaatler çeveyle yaxşı rafik ve yoldaşlar. Biz nimet Hudanın tarafından bolan fazlı keremdir. Allah tebarek ve teala kafidir bilyan olup. Enbiyalar özlerine Huda tarafından vahiy gelip vahiyini halka yetiştirip duran adamlar. Sıddıkîler enbiyalara şek ve terdid etmeyeni fevri tasdik eden cemaatler.
sözleri bilen, amalları bilen deň bolup amallary aýtýan sözlerine tasdiq etýän adamlar. Şehitler Huda ýoluna, din ýoluna canlaryny feda eden adamlar. Salihler tamam ýakşy sıfatlar bilen sıfatlanyp günah işlerden pak bolup Kur'an'ın sayesinde yaşayan adamlardır. Şu 4 form cemaatler müminlerin cevheridir. Her kim Hudaga ve Hudanın Resulüne muti' bolsa, yankı 4 form adamların cümlesinden bolup kıyamatta şolar bilen bile turar, nuşur ediler. Emma münafıklar onların didarından mahrumdırlar. Ola Qarun bilen Haman kemin biderek kafirler bile olacaktır. Ey iman getirip mümin bolan cemaatlar, bidar olun, oya olun, düşmandan gafil bolmaň. Eslahaňyz, yaraglaňyz eliňize alın. Ondan soň bölek cemaat bolup düşmanyňyz bilen urşmaga gidin. Ya hemmäňiz bir cemaat bolup urşa gidin. Ve tahqiq bagdylar bar sizlerden urşdan gowresin kenara çekip urşa gitmeýän öýde galýa. Abdullah ibn Ubey ýaly we şoňa meňdeş münafıklar ýaly. Hazreti Resul Ekrem'in zamanında jeň üçin 2 form bolup gitýänmiş. Biri bölek bolup her gaýsyna bir başlyk taýin edilýär, şu taryqa bolup gitýänmişler. Biri hemmeler bir bolup Hazreti Resul Ekrem'e başlyk bolmaklary bile gitýänmiş. Yankı ayet şu 2 form bolup jeňe gitýänini bildirýändir. Eger sizlere bir musibet yetişse, jeňde ölmek ýaly, maglup bolup basylmak ýaly, şonna jeňe gitmäni galan münafyk aýdar, Allah tebarek we taala maňa ihsan etdi, çonki men olar bilen bile jeň meýdanyna gitmedim. Eger jeň meýdanyna şolar bile bolsadım, onna şolara yeten musibet maňa da yeterdi diýip aýdar. We eger size Hudaňyň tarapyndan fazla ihsan yetişse, mala ganimet ýaly, feth nusrat ýaly, şonna şolar öýleriniň arasynda hiç bir alaga, dostlyk, tanışlyk ýok ýaly bolup, musulmanlaryň musibetine şat bolýarlar. Begenýärler we musulmanlara bir nigmat yetişata aýtýarlar, kaşke bizde musulmanlar bile jeň meýdanyna giden bolsadyk. Onna bizde mal ganimetden ulus sähem alardyk diýip. Biz münafıklaryň jeňe gitmäni galmaklary canlarından korkup, canlarını saklamak üçindir. Musulmanlar bile bolsak diýmekleri ýarylyk bermek üçin däl. Belki maksatları dünya garazlary bar. Mal ganimatdan pay almak üçin aýtýan sözleri. Yankı aýatyň hulasasy şuda. Ey musulman dogullar, sizlere münafıklaryň hallary rowşan, aşkar, açyk boldy. Inni siz ihtiyaty ellen bermäň, habardar bolan gedin. Hemişe salahyňyz, aslahaňyz, yaraňyz eliňizde bolsun. Wagtyň taqaza kılışyna görä, wagtyň isteýişine görä bölek bolup, üstüňizde bir başlyk taýin edip kafirler bilen jeň etmek meýdanyna çykyn. Ýa-da hemmäňiz bir bolup peýgamberimiziň rehberligi bilen urşa çykyn. We siziň araňyzda bagdylar ba, jeň üçin çykmaýarlar, Hudaňyň hukmyny amal etmeýärler. Olar dünýäwi peýdalara, dünýäwi menfaatlere muntazir. Olar sizler bilen alagalar, tanışlygy ýok ýaly bolup utanman aýtýarlar, Huda bize ýakşylyk etdi. Eger Huda bizi gözlemedik bolsa, biz de şolara yeten musibet bize de yeterdi diýip aýtýarlar. Emma eger size feth nusrat, mal ganimet olja yetişasa, onna içiler ýanyp aýtýarlar, kaşki biz de musulmanlar bile bolup jeň meýdanyna çykan bolsadyk, bize de şolary ýaly mal ganimetden oljadan pay yeterdi diýip aýtýarlar. Olaryň beter işleriniň ýanmagy musulmanlaryň peýruz bolup üstün bolmaklaryna içiler ýanýarlar. Eger münafıklar jeňden gitmäni galsalar, biz dünýäni terk edip dünýäniň uwazyna ahirete ihtiýar etýän musulmanlar Huda ýoluna jeň etsin ahy.
her kim Huda ýoluna jeň etse, pes şol ýolda öldürilip şehit bolsun. Ya galip bolup basyp fethu nusrata yetişsin, üstün bolsun. Pes bir tiyizlikde şoňa uly sowap berer diýipdir Hudaý Taala. Şu ayetden belli bolýa, Huda ýoluna jeň etýän adam sabat we istiqametli bolmaly. Ya şo ýolda ölüp şehit bolar, ya da taraf bas piruz bolup İslamyň baýdagyny perçemini galdyryp geler. Çünkü Allah Taala aýdypdyr: "Feyuqtal aw yaglib." Ya öldürse ya öldürülse diýipdir. Ya öldürülse ya tarafı bassa galip gelse diýipdir. Pes şu iki suratdan başga ýol ýok. Meselen jeňde gaçmaly däl, pes Huda ýoluna ya şehit bolmaly, ya üstün bolup galip gelip fethu nusrata yetişmeli. Näme bolla sizeke Allah tebarek we taalaň ýoluna zayıf we aciz bolan erlerin we hatırlaryň we ýaş oglalaryň hatyry üçin we şolara nejat bermek üçin jeň etmeýäňiz. Mekkedäki ejid we mazlum bolanlar aýtýarlar: "Perwerdigara, Huda ya Hudawanda, bizi şu ähli zalim bolan şäherden çykarawary, bize öz tarafından bir himayet etýän, arka bolýan, bizim dinimizi, şeriatymy saklayan başlyk aýlandyrawar Hudaýa. Bize kömek berýän, zalimlerden hakymyzy alyp berýän, medetkar kömek berýän berewary." Ýanky ayet jeňden galýanlar üçin käýmek, tawbih. Yani jeňden galmaga uzur ýok. Pes Huda ýoluna Mekkedäki müşrikleriň eline ejiz bolup, fakir bolup, hicret edip bilmäni, Medine gidip bilmäni galan bir zayıfla wa. Şolar halas etmek üçin jeň edin. Olar ejizligine, müşrikleriň zulmuna tagat getirmäni Hudaga ýalwaryp dua edip aýtýarlar: "Huda ya Hudawanda, bizi şu şäherden müşrik bolup, zalim bolup, şäher Mekke'den çykar, başga musulmanlar ýal bizi Medine'ge gideýle. Bize bir wali, bir baş taýin et, biziň dinimizi, şeriatymizy saklap ýörüder ýaly. Bize kömek ber, ýarylyk ber, zalimlerden hakymyzy alyp berewer ya Rabbi" diýipdirler. Biz Allah tebarek we taala ýanky ejizleriň duasyny kabul edip, Mekke-i Mukarreme Hazreti Resul Ekrem'in vesilesi bilen feth bolup açylýan musulmanlaryň kowalýar. Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ni fethedenden soň Mekke'ge Atab ibn Asad diýen adamy başlyk edipdir. Atab ibn Asad da ejizleriň himayetinde bolup her hak eýetiniň hakyny özüne beripdir. Biz ejizler we zaýyflar Mekke'ň azizterin adamlary bolupdyrlar. Altmış 69-njy aýada her kim "Wa men yuti'illaha war rasul", her bir adam, her kim bolsun, haýsy taýpadan bolsun, ak bolsun, gara bolsun, rengi nejady bilen işimiz ýok, taýpasy bilen işimiz ýok, erkekden anylygy bilen işimiz ýok. "Wa men" nipdir Hudaý Taala, her kim bolsun Hudaýa itaat etse, Hudaýyň peýgamberine itaat etse, şol adam Hudaý Taalaň nygmat beren adamlary bile bolar. Şewban diýip bir sahaba varmış, peýgamberimiň bir dosty ýary varmış. Wagt peýgamberimiz gelip şeýle gözäk gidip gitýänmiş. Bir gün rengi üýtgäp, horlanan ýanak bolup, gatyn merizlik ýeten ýanak bolup, peýgamberimiň ýanyna gelip doňyýyp durupdyr. Peýgamberimiz aýtdyr: "Ey Şewban, näme bolýar saňa? Merizledingmi, sirkawladyňmy? Ýa-da rengin öçüpdir, özüň bir horlanan ýaly. Renk pen galmandyr ýüzüňde." Onda "Ya Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, janyma sag" diýipdir. Ýöne şu dünýede seni görüsüm gelende ýortup gelip seni gözläp gitýän diýipdir. Emma kıyamet gününde awalana cenneti beheşti boljagym bolmajagym belli däl. Cenneti beheşti bolanym bile men derejem menen sen derejaň bir däl.
Kıyamet gününe seni görüp bilmejegime narahat bolupdun, şondan rengim öçüpdi diýipdir. Peygamberimiz de şonna duqa jogap bermäke şu aýa gelipdir 69-njy aýa. Her kim Hudaýa peýgambere muti' bolsa, Hudaý peýgamber näme diýse, göz üstüne diýse, amal etse, şol adam peýgamberle bile boljak, siddiqyle bile boljak, şehidle bilen we salih Hudaýyň söýen bendeleri bile boljak diýipdir. Narahat bolup görme, sende peýgamber bile bolýan, peýgamberiň ýoldaşy bolýan, görüp bilýän biri beriňiz diýipdir. Şonda ýüregi jaýlaşyp gidipdir de olakan ni'meti ilahi şey. Bes her bir adam, her kim bolsun, her taýfadan bolsun, her kim bolsun, çe Afriqi bolsun, çe Asiýawy, çe Ameriki bolsun, çe Awropaý bolsun, çe Okyanusi bolsun, Hudaý Taala we peýgamberine itaat etse, yankı cezanın içine giriyor, yankı padaşın içine giriyor, yankı nimetin içine giriyor. Verenlik o, hokkobazi o, ovadallık o, gelişik o, dilevarlık o, kepet-çeperlik o, yok, oları yolu yok deyiptir. Kim boynengde, çeşim deyip de itaat etyen malta canı deli bilen, şol adam şu nimetin içinde deyiptir. Tefsir-i Ruhul Beyan'na şu aýaň tefsirini gow gurrun getiripdir. Hudaýa peýgamberiň itaatinde bolmaly. Şeytanyň itaatinde bolmaly däl. Bir adam diýişwerdir bir salih gow adamlaryň biri, ewliýalaryň biri. Diýişinde goýa kıyamet bolupdyr. Bir böyle adam hesapta, bir bölek kitapta, bir bölek cennete aşyn marya, bir bölek cehenneme aşyn marya. Cennete beheşte var yani adamlaryň ýerinden ýortyp barıp soradym diýe diýişimde, siz näme sebep boldy cennete aşyn marya? Hop, itaatur Rahman diýipdirler. Hudaýymyz näme diýen bolsa jany dillen etjek bolup geldik diýipdir. Cehenneme dowdaka var yani adamlara ýortyp barıpdyr. Size näme sebep boldy, siz cehennemi bolupsaňyz Hudaý saklan. O itaat şeytan diýipdir. Ay 5 günlük dünýädir. Ay bir zady bolar. Ay ine tawba edersiň, ine namaz okuýarsyň diýip şeýtirip muh. Biderek waswasa bilen alanyp ömrümizi geçirdik diýipdir. İğnenne bir qow Sa'di aleyhirrahman beytini getiripdir. Koca serberarim azin aronang. Qawlasyn duasla. Kiba'u bisulhi mubahaq bijang. Kellamiz qaldırarlyk bolmady ki utançlykdan diýipdir. Bir rabi'a diýen denanan qiyal kellamiz qaldyryp biljek diýipdir. Hudaý bilen jeng edip bäs, Hudaýyň düşmany bilen şeytan bilen duas bolup bäs diýipdir. Nazar dost nadir kunet suyeto, ço der ruye düşman bobat ruyeto. Sen qowwarýanyň bolsa, o da sen qowwarýan bolsa, seni kan muhabbet nazar bilen gözleme rahim. Sen zol ýüzüň muhabbetiň şol adamyň düşmanyna bolsa. Meselen 3 nefer bolsa, ikimiz dost bolup, emma oň menen düşman bolsa, oň düşmany bilen sen gatnaşsaň, bu adam men düşmanym menen gatnaşýar, men menen dostlygy yaram ýaro diýip açylşak da. Senin dostuňy, düşmanyny tany diýipdir. Itaatin Hudaýa bolsun, niýetin Hudaýa bolsun, gezip berşin Hudaýa bolsun. Sa'di aleyhirrahman ajab misal getirýär. Bir adam işi halkyň malyny ýemekmişlikde, ýeki maly merdum betelbis hort, çy barhas lanet ber ibliska. İşi hokkowazy, işi halkyň malyny ýeme bolmaly. Onda da bir gün şu hokkowazyň ýerine gezip bäkem milletiň malyny ýep bäke ýokary qalb lanet ber şeytan, şeytana lanet bolsun diýip galpdyrdy. Şeytan halwatjak ýer tap ýöňünden çykypdyr, sen näme maňa lanet aýtýaň diýipdir. Sen kimmişin bana dost diýipdir, sen ki men yarım diýipdir, sen ki men ýawerim diýipdir. Sen lanet aýtmaň nämekilik? Biz ikimiz birinden farkymy ýok diýipdir. Ya başga forma aýtýar bir towar ulamala.
hac edenlerini cemarat ba daş atılıyada. Ohum şeytana daş atılıp tuqa. Ohum halkın malını fısıklık bilen hac edenini bir barmışda. O da daş oklaptır. Şeytan ayıptır. Senkine hemen kılkman aşın daş atıp ben deyiptir. Sen öldün şeytan ki deyiptir. Neyden çürüm daş atıp görmeli? Vakiyet zatçılar. İnsan biraz öz daşına ilanmalı. Amalı bilen öz aytyan kefi bilen yağdayı dengelmeli. Hudayi Teala'nın nimetini, Hudayi Teala'nın bol sağlığının içine gelip de yine de itaat şeytandan olsa o zullu biri itini yençiyanla itini uğrayan olmalı. Biri aydıptır, itin neyme uğrayan, itin neyme yençiyan deyiptir. Onu bila deyiptir, karnımın öyümdün doyuruya. Bizden deyiptir. Ama üyründe halkın oyunu var bir ya deyiptir. İyi biçmesimin öyümdün bol ya. Ama hayırını hemsayelere yetir ya, halkın oyunu var ya deyiptir. Öz yağdayımız doğasla biraz fikret göreyliyin. Hudayi Teala giyici ünlü. Peygamberimiz aytti ya da iki tane nimet ba. Kan adam muft bilmeye kadrini. Biri sağlık, biri vakti boşluk, emniyet deyiptir. Bir neçe vaktlar oluyor. Muft vaktimiz öldürüyor. Ne edeceğimiz bilmeyeni. Televizyon gözlesek mukam. Ya bir film gözlesek mukam. Ya başka da güymensek mukam. Yok, vaktimiz öldürmeliyin doğasla. Vaktimizi bir zade sarf edelim, Hudayı ve ahiretimizi yakilletyen olsun. Fikretmeliler, rahatçıklar. Be her hal bir ahirete kaşına bariyar. Khahuna khah. Şol dünya geliptir. Günü bir gün yakillep bariyar. Ölüme kaşın ve ahirete kaşın ve Huday'a cevap vermeye kaşın. Ab şunu bir günümüz kemelli. Ertiye haythimiz kalacağımız belli de. O şeyle qini bariyar. Sen sefere bariyan. Seferin biraz kıyınçılığını tahammül etmeli ve ödün bilen bir koşu zadi alıp gitmeli olar ahir. Ve şu bariyan yerine hayırlı olur yalık vaktimizi, can sağlığımızı, nıgmat bolçuluğu muft geçirmeliyin doğasla. Her kim Hudaya ve Peygamber'e itaat etse, şol adam Hudayın nimet veren adamları bilen bolar, Peygamberle bilen, Siddiqille bilen, Siddiqin neydi? Canu dil bilen Hudaya Peygamber kabul edip fevri itaatini bolyan adamla ihlaslı, sadagatli bir tovar doğullu bolya biz namaz okuyar Hudayi Teala'nın dinini etiyat neçil ver dua etiyat duamız kabul bolana subhanallah biz duamız kabul olsun ip vade edimde kaduasla az bende cüz bendegi çare neyse. Biz vazifemiz bendegi etmek Hudayi Teala neyin ki erti kun men birda dilemde doğan kabul olur deyip. Biz özümüz bende ve Hudayi Teala da bizim halıgımı başardığımızdan hem adamız Hudayi için etcek bolmalı. Şuna diyele sadık, ihlaslı, Hudayi için, sadagat bilen. Hudayi saklan bir neçe vakti eşittirim şun duaslara. Mesela 1 yıl, 2 yıl ağlap dua etiptir. Duası kabul bolmandır. Öz yağdayımı özüm rahmet diyen duam kabul olmadığını bir bilerek kepledir bu zatla. Sen ne bilyen hayrın içinde dediğini kendine ayttık o zalla. Bizim vazifemiz dua etmek. Dua da var ibadet. Hudayi Teala hikmetinin isteyişinden mutlu ödü bil ya. Ahirette adam begince aslan maddal bir tavır dualam kabul bolmanı. Kaşke hemmesi kabul olmadık bolsa deyip. Kendine ayttık o zalla. İnsan sadagatli olmalı, çını bile olmalı. Sa'di aleyhirrahme aytiyada geret az dost çeşmet bi ihsane ust to der bende xişi ne der bende dost. Sen işin doğasından da dileme olsa fakat ödünden çürüm. Sen doğasın için olmadın, sen öz şehvetin için olmadın ki. Tora ta dehen başed az hirs baz, nihayet beguş dil az gayb raz. İşin bana Hudaya falan ver, mal ver, can ver, oğul ver, kıyız ver, sen zor şu olsa,
Bir güni dua etmesin, Hudaya öz muhabbetin ber, Hudaya öz dostlyň muhabbetin ber, Hudaya öz işkyň ber, Hudaya özüňe bendeligi ber. Bu zatlar dilemesen, onda sen kalbine gaybden hiçbir sirri, razi, muhabbeti gelmer ahi deyipdir. Hudaý Taalaň özüniň muhabbetini, işkyny, bendeligi de dil ahi deyipdir. Yani şuna diýäli sadakat, şuna diýäli siddiqlyk. Hudaýyň we peýgamberiň diýenine bolýan adamlar, peýgamberler bilen siddiqin, sadyqin, janu dil bilen Hudaýa itaat eden adamlar we Hudaý ýoluna jan beripde qowlary qowwarýas. Belkim biz de qowlardan molaylyp din ýoluna gidýän salihler bilen bile bolarlar diýipdir. Pehlewan daýy adamlar hem dostlar din ýoluna. Hazreti Haji Bahaeddin Naqşbendi, Şah Naqşbend Kuddesi Sirruh ol evliya bir muridi var. Haji Alaeddin Attar, attarallahu ruhah. Şol sofisi muridin ämediye 20 ýyllap dile asan dat emma amalgyn dat dostlar aýtýan kefiniňizden 20 ýyllap kalbimın kapsynda durdum. Hudaýdan başga zat bolmasyn. Hudaýdan başga zat kalbyma girmesin. Fakat Hudaýyň muhabbeti kalbymda bolsun diýip 20 ýyllap zähmet çekip kalbymy saklap durdum diýipdir. Fakat itaat-ı Huda bolsun. Fakat itaat-ı Resul Huda bolsun. Tamam gedişim, harekatım, sakanatım halis Hudaý üçin bolsun diýip 20 ýyllap pasbany ýetip geldim. 20 ýyllap saklayan bolup geldim. 20 ýyllap nigahwany boldum diýipdir. Bir 5 dagyga durup boljakkan müňlerçe fikirle kellämi degen. Emma giýje günni ay ýyl 20 ýyllap kalbym saklap geldim. Fakat Hudaý bolsun içinde. İnsan masum däldir, günahkardyr. Emma qabili himmetdir insan. Himmetini tut bilen. İnsan qabili himmet. İnsan qabili gayret. Gayretin himmetin ýokardan tut. Daýy adamlary öz ejirligiň fikret. O bir adacık dayav boljak bolmaly. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek sözü var. Men khafa adlaja ve men adlaja balagal manzil. Qysga beter pormanaky. Her kim korksa irak turar diýipdir. Erti bir musafiretimiz ba bolsa dostlar. Erti hareketimiz ba bolsa, ýolda daş bolsa, irak yetmesen helak boljak bolsaň, ýol uzak bolsa, näme etmeli? Irak urmalla. Gün gylmaka, 8-9-a galmaka, erti namaz okuýmakan hareket etmeli. Ya ýol okýaryn ya okyp giderin diýip. Emma giýje gatyň akşama ýetişmerdiň a maksadyňa helak bolarsyň. Men khafa adlaj we men adlaj balagal manzila. Her kim irak tursa, irak ugrasa, ol adam maksadyna ýeter diýipdir. Emma gözüne okalap galsa, uksyndan açylmasa, kerwandan galsa helak bolar ahy. Ahirete gaşyn hareketimiz hemmemiziň şofarym. İlwünimiz bilen şeýler. Haýsy berimiz bir 200 ýyl mundan azalbadyk. Wa haýsy berimiz bir 200 mundan soňra ba? Ýok. Arada gelip o harekete gaşyn. Izinden aýtýa ol mübarek sallallahu aleyhi ve sellem: "Ala inna sal'atallahi ghaliyah. Ala inna sal'atallahi al-jannah." Hudaý Taala siziň ibadetiňiň beraberini berjek zadynyň erzişi kän. Haberdar bolun, agah bolun. Göz gulagyňyz bilen hawasyňyz jem bolsun, size cennet berjek ha diýipdir. Size nimet berjek. Meger hemmemiz rahat ýaşamak üçin bir rahat otogymyz bolsun, rahat süýneyli, rahat yer bolsun diýip gedemiz akmy? Şol isteýäniňiz yeňiljek ibadet bilen Hudaý Taala cennet berjek size diýipdir. Ala inna sal'atallahi ghaliyah. Ala inna sal'atallahi al-jannah. Size berjek bahasy erzişi kän zat.
bir ibadet bilen alıp boljak diýil, Hudaý Taala rahmatyna salmasa ol berjek zady cennet diýipdir. Bes iki zat bada ulamalar aýtýar ýatdaş etdirişlerde. Awwalana dostlar hemme wagt aýdyşyň ýaly bolmaýar. Şun behterin fursat bada. Ay ertiye der nisen, erti sen aýdyşyň ýaly bolmaýar. Erti tövbe ederin, ertiye koyarın, ertiden başların, kazan bunu erti başlayacak, falana bergime ertiden razı ederin, evin başım ertiden doğurların, ay toymuz geçsin, ay ayet geçsin, näme? Şu mahalle behterin fursat bada. Fursatı ellen berme, fursat azizdir, malın saklayışın yanak, kızılını altının saklayışın yanak, vaktini da sakla, vaktinden muhafazet et, muft geçmedin. Hemme vakta owadan vakt değil. Bir vakta şuluk vakt, bidirek vakta gelen dedi. Önkü owadan vakti öwürüp getirip bilmersin deyipdir. Nagat owadan kep? Hemme vakt owadan vakt değil. Fursat değil hemme vakt. Fursatın kadrini bil. Emma fursat gidenden sonra da öwürüp getirip bolmaýar deyipdir. وَلَوْ قَدْ جِئْتَ يَوْمَ الْفَصْلِ فَرْدًا وَأَبْصَرْتَ الْمَنَازِلَ فِيهِ شَتَّى لَأَعْظَمْتَ النَّدَامَةَ فِيهِ لَهْفًا عَلَى مَا فِي حَيَاتِكَ قَدْ أَضَعْتَا. Bir arif Araplan miri goşupdyr. Eger kıyamet gününe açılmaly gününe erheleydir, dostdur, enedädedir, dogondur, ayallygyn ejekedir. Eger ikisinin barýan ýeri bir bolmasa açılmaly gününe kıyametde şu açılmaly günne derece be derece adamlary görsen, teleke yerde, gowy yerde, her gaýsy bir derecede hiç wagtda ibadet etýänler deň däl we deň bolmaýşyany kıyamatda da derecele deň boljak däl. Şonna la a'zamtan nadamat fihi lahfa ala ma fi hayatik qad adata. Barmaň diýişläp bay üzjek bolarsyň. Muft geçirttirin behterin fursatları, behterin wagtlary, behterin jymgawullary, ne dünýäme halal rızkyma haýr etdi, ne ahiretime haýr etdi. Ýöne muft ýöne telewizyon ýanak, CD ýanak, film ýanak biderek zatlaryň üstünde muft hem ruhuma, hem cismime, hem gözüme, hem adyma ziyanat wagtym geçirtdirin diýip, muft geçirtdirin diýip narahat bolarsyň, narahat bolanyň peýdasy bolmaz diýipdir. Ey iman getiren adamla huzu hidrakum. Ayaqsyna bolun, amada bolun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr: "Ey ummat, gowy iş bolsa ýorty berin. İşte içkin bir ahir zaman gelecek ki bişek şu zaman üstüne karanqı ve karanqı fitneli köpelecek deyipdir. Hususan zenana fitnesi. Hudaý saklasın şu zenana fitnesinden. Üstüne fitneli gelecektir. Şonna haberdar olup özüňize gaýym bolup gele weriň 5 günlük dünýäňizde deyipdir. 73-nji aýa 72-nji aýada bir muhim gurrunma. Musulmanlar jeňe gidipdirler. Bir towar şehit bolupdyr, bir towar yaraly bolupdyr. Munafıklyk alypdyrlar öýde. Musulmanlar öwürlüp gelenden munafıklyk aýdypdyr. Gow dikkat edin şaýny. Hudaý bize nimet berdi. Biz jeňede gitmedik, rahat bolduk, ölümüz de ýok, yaramyz da ýok, keyf edip öýde oturduk diýip. Şu fikir bilenke her kim ölmese, her kim kynçylyk görmese, o Hudaýyň nimet berdigi. Bike iştiba galat boldy. Şunu özümizde düşüneýiň, başga dostlara da eşitdireýiň, öýdäkilere de. Ulu milletimiziň bir fikirine bir zat bar. Bir adam jany sag bolsa, bir adam matur maşyllyca bolsa, on ibadet bilen ne işimiz ýok. On Hudaý bilen din bilen bolşy bilen ne işimiz ýok. Oşal adamy hukmetýär Hudaýyň söýen bendesi. Bir adam mal berilende Hudaýyň söýen bendesi bolýan bolsa, onda Qarun ewliýamış da. Hudaý Taala ton gyzyl birazyn berdi. Nauzubillah, Qarun ki Hudaýyň lanet eden adamsy.
Bir adam canı sağ, keyfi köp bolsa, motor maşini var bolsa, Hudaýyň söýdügi. Emma bir adam meriz bolsa, ýa bir kynçylyk görse, onu Hudaý gargapdyr diýler. İştibadatdyr bu zatlar. Galat fikirdir. Şu barada Hanafi mezhep Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevisinde awutun misal getiripdir. Bir hikaye. Şuayb aleyhisselam Hazreti Musa peygamberin gaýnaty Şuayb peygamber ala nebina ve aleyhissalatu vesselam. Şoň zamanynda bolan bir wakyy bar. An yekimi gofte der ahde Şuayb ki Huda az men besi didast eyb. Çend did az men günah و جرم ها و از کرم یزدان نمی گیرد مرا. Hazreti Şuayb ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'ın zamanında bir adam varmış, olay diyenmiş. Hudaý Teala men şeýle günah etsemde men tutmaýa, maňa zat degmeýä. Men uğruma havar etmeýä diýip de kepleýänmiş şeýle. Hudaý Teala Şuayb peýgambere wahy edipdir. Ey Şuayb, o bennäge düşür diýip, düşündür diýipdir. Nämäni? Oňa barda aýt, aksmi guýy maklub ey sefih. Ey rahat kerde raho begrifteti. Ey samsık, ey ahmak barda düşündür şu ters var ya yolun diýipdir. Ol adam canı sağmış, keyfi kökmüş, minelgesi bağmış, günah da etýänmiş, hiç zatda bolmayan o Hudaýda maňa zat degmeýär diýip beren. Hudaý Teala oňa aýt diýipdir, çanda direm o tobi haber der selasil mande pata beser. O samsygy aýt, men ony ayagymdan tek kellesine zınjyrlap tutugly habary ýok biçaran. Öz ýagdaýymyza aýlanaýlyň, öz ýagdaýymyza fikir edeýliň ha. Hudaý Teala aýdypdyr, men onu tutugly diýipdir, ayakdan tek kellesine zınjyr baglagypdyr. Emma azbes günah edipdir, kalp karalıpdır. İnni üstüne kara geliye asan hes etmeýär. Tövbenen dişet diger şirin şevet, berdileş anjur meta bidin şevet. Azbes kalp karalıpdır. Turvan çiyalı bolupdur. İnni üstüne kara gelenne de o gaýtan süýüji bolsa bolýar, garasy görnen akdypdyr. Bir gazanyň ötüne ýa turwanyň içine qara goýsaň belli bolmaýar da, azbes odal qara, o da qalby şojura boldy diýipdir. Berdileş anjur meta bidin şewe. Inni azbes batypdyr, qalbyna qaralypdyr. Inni Hudaý saklan dinine çykyp barýar, ay o günah maqamyňa günah däldir diýip gaýtam oňa da dilini tutup barýar. Ýygy wa gurrun. Şuayb peygamber barıp aýdypdyr, jana şugurrunla ha diýipdir. Hudaý saňa şeý diýär diýipdir. Jane o beşnide wahyi asman goft eger begrefte mara kunişan. Ey Şuayb peygamber, sen Hudaý meni tutýar diýen, meni tutupdyr diýen, men zanjyryň içinde bolýamatam, henonny alamaty diýipdir. Janym sag, keyfim kök, minelgen ba, näme diýenim boluwty. Hiwer alamat köküssin näme? Şuayb peygamber dua etdir, Huda ya Huda wanda bibenne bir alamati isteýärsen tutanyndan. Sen şony zynjyrlap goýanyňdan bibenden habary ýok bolmaly. Sen bir aýdasan Hudaýa. Hudaý Teala aýdypdyr, gofte sattaram nemi goýam raz haş. Joz yeki remz az beraye ibtilaş. Onda men sattar men adım diýipdir Hudaý Teala. Men aýby örtýän aýtjak däl diýipdir. Ýöne birini aýdaýyn ders almadan çürüýüm. Yek nişane anke mi girem ura, anke taat darada somo dua, vez namazo vez zakato gayra an, li ki yek zerre ne daret zavq can. Onna şol adam arada tutýar diýipdir. Zekat berýär, dua etýär, namaz okuýar, hayr etýär, ihsan etýär. Emma dininden zerre lezzet alýan nädir diýipdir. Namaz okuýdy, okuýmady desseň diýipdir ýüregine. Arada tutdyň, tutmadyň näme fark etýär? Zekat berdiň, bermediň näme fark etýär? Aslan hiç dininden lezzet alýan nädir diýipdir. Nihayet men gaýym tutan hirim şo diýipdir.
Maneviyetten lezzeti alanak. Mi kunet taatu ef'ale seni. Lik yek zerre ne daret çaşni. Behterin ibadetleri ettiya deyiptir. Bir azıcık mezzehinden dağıtmaya deyiptir. Bir füzülüğünden dağıtmaya deyiptir. Şunu ödün okuydun okuymadın farkı yok ki. Şunu ettin etmedin farkı yok ki deyip şey diyor deyiptir. Ta'ateş nağzestun ma'na nağzni. Cuzha besyaru dervey mağzni. Ovadan ibadetleri var. Ama manası sevabı ovadan ne? Hol kan deyiptir. Hemmet bir mağz deyiptir. Daşından göründü hol. Ovadan alıp öğüne kidivermeli. Ama mağzi yok deyiptir. Benden de şoförüm deyiptir. Aya bir adamın malı mülkü olup, minelgesi olup, ol Hudaýy onu tutana, onu Hudaýy zat degmeye, ol ibadetden sawyp durmagy, dinden sawyp durmagy, kelasdan sawyp durmagy, gowa adamlaryň barýan ýerine barasy gelmeýänligi Hudaýyň olukdan tutup durallygydyr da. Mihak asit goýanda bir tala gyzylyň asli däligini aýtýar. Bir insan, bir mümin musulmanla özünün Hudaýy Taala söýýän söýmeýänligini dünýede ba wagtynda biljek bolsa mihak badyr dostlar. Bir zat ba şo bolýan bolsa Hudaýy Taalaň muhabbetiniň içinde men bar o diýýärdir. We bir zat ba eger şo bolsa Hudaýyň muhabbetinden nazaryny men ýok diýip gorky bersin diýipdir. O da näme? Gow oturşykla, gow mezlisle, gow barlayan yerle, gow gijele, gow aýla, gow yerle nesip edi berse, şota kökleni berse, bary berse, Hudaýa şükür Hudaýy Taala menne muhabbeti ba bolmaly diýip şükür edibersin diýipdir. Gow yerleri hiç köklenmeýän bolsa, ay ine bararam, ine gelerim, ine giderim. Gow wagtda ay inniki arada, ay inniki gadir gije, ay inniki jumga gije. İnniki Kadir, inniki Nime Şaban, inniki Recep, inniki Meret. Zol şeytirip duran malsa, ola adam bilsin Hudaýy Taalaň rahmet nazarynyň içinde däldir. Ola adam istiğfar etsin. Öz daşımda da aýlanyp göreliň dostlar. Hudaýy Taalaň şol rahmetiniň içindemi bir az lezzeti alýasmy oturşygymyzdan, ibadetimizden, namazymyzdan, zekatymyzdan ya ala bilmeýäs. Eger ala bilmeýän bolsak dermanny özümüz tapıp derdimiz derman edeýin. Fikir edeýin Hudaýy Taala haýsy günämiz sebepli biz tutýaka. Şu 5 wagt namazyň içinde o namazyň arasyna näme günah etdik? Birini golun tawladyk mykam, birini wurdyk mykam, söýgdik mykam, gıybet etdik mykam, töhmet etdik mykam. We muhim terin zat zamanyna dostlukdan aýdýan erkek zenana gaçyşmasydyr dostlar. Şu ibadetten lezzeti ayıryan şu zamanla imkan tarindat biterken ve nihayet bir bereket etdiyanlar bir zenanı erkek bilen kaçışsa ya bir erkek zenanı bilen kaçışsa. Bu dini şu mahal tiğ olsa saç sirip ayırıyada dinin bereketini sirip ayırıyanda erkek bilen zenanı kaçışandan sonra namazdan lezzet almaz ola adam, ibadetten lezzet almaz, hacısından, Mekkesinden, arazasından hiç zattan lezzet alabilmez. Erkek zenana kaçışmak nihayet dini yıkyandaktır doğasla. Haberdar olayım. Başardığımızın havasımız cem olsun. Doğasın üstünde, doğas bilen katnaşıyan, gelece var, içeride var, hemsaye var, işleyen yerinde var. Mehrem yerine, namehrem yerine bolsun. Ya ozolla işaret etdik salamlaşma uğruna. Eceň bolmandan soňra el uzatma bolmasyn. Hudaýy Taala hemmemde tawfiq we hidaýet bersin. Hudaýy Taala hiç gaýtymyz iman awrydan aýyrman. Hudaýy Taala hemmemize halal rızkdan bol bersin. Hudaýy Taala meriz dogallamyza Hudaýy şafa bersin, Hudaýy kuwat bersin, gözleýärlere de Hudaýy kuwat bersin. Hemmelerine sabır versin, sabırlarına kan ajr versin. Hudaýy Taala hemmemize özüniň we dostlarynyň muhabbetini versin.
Hudaý Taala hiç gaýtymyzy ýamanlyk ýüzüni hiç gaýtymyza kökelmesin ilmunça. Hudaý Taala hemmemize dostlarymyz bilen, içerlerimiz bilen, oglan uşak enelerimiz bilen Hudaý üçin muhabbet we ulfet we agzybirlik kemişe bersin jan Hudaý. Bir alham kul huvallah Suriye falaq we nas goşup okuýalyň. İnşallah kan dua dip tavşyran bendele we meriz dogalla we müşkilli dogalla we ihlas bilen amin dip dua edeýin. Hudaý Taala hemmesiniň hayır maksatlaryny ýetirsin. Amin. Dua etmekak. Hayyat dogalla çedenana bolsun, çe erkek bolsun, eginmaş tikmeden ne form dipdir. Her formda mal eginmaş tikiliye. Eger gelişigi islami bolsa, yöne hayyat tabaryan, tiktiryan adamın ödi dar tikinyan bolsa hayyatda günah yok. Yöne şol beryan modeli tikyan eginmaşy İslami de bolsa onna hayyat bilen ikisi şerikdir. Ýöne sadece eginmaş bolsa, zenanan sade koynagy bolsa, erkek adamyň sade geyimjilwary koynagy bolsa, ýöne eýetiniň öýde dar tikinýän bolsa, o dar giňligine hayyata hiç bir repti ýok. O taýfat tikdirýän, ýanky barýan adamyň öýdünde. Bir de kan dostlary Suriýe bir towar gyýdaglar we hatda şolara aýdanda ol qorrak kiçenrek, sen näme ol qorrak giňrek eginmaş giýmeýän diýende men ene dädem etýädi we aýtýädi. Musulman ene dädi dagy beýtmeli däldir Hudaýa, peýgambere, kıyamada imany bar adam. Ol bir mot diýip näme sen ograta gerek örtmeli. Örtmeli ýeriň örtügülje bolsun. Özümiziň ogulgyýymyzyň ömrüni mufti ýakmaýlyň. Ony ene dädeleň bir wagtda ol qorrak gyýdy olan, ol qorrak erkek olan bolýan bolsa, ene dädesiniň diýenini etmeli däl. Ene däden hemme ýerde diýen etmeliýän urrun ýok. Günä bilen büýürse, onu itaat etmeli däldir. Molla Idris dogat, ilahi amin. Ýa-ni meriz dogallada we Hudaý şolara Hudaý kuwat bersin. Şafa bersin. Hudaý niýetlerini ýetirsin, ilahi amin. Hudaý tamam dogat diýip tapşyran bendeleň maksadyny ýetirsin. İlahi amin. İlahi amin. Qawlan hurmatyna ya Rabbel alamin. İlahi amin. Ya hayyu ya qayyum ya zal celali vel ikram. Da iman abreyden ayırmany. Hem ýerde dini merasimlere Hudaý bereket bersin. Hem Hudaý üçin ihlas etsin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi özüň we dostlaryň muhabbetine. İlahi amin. İman abreyden ayırma. İlahi amin. Tamam dua edip tavşyran bendelen hayır maksatlaryny ýetir. İlahi amin. İlahi amin can Hudaý. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Gayrat